Dünýä diýýänleri kalbyňdan asaýyş aýyrýa. Şu durşy yza, dert şu dünýä. Ondan çürim näme etmeli? Hezreti Magtymguly işan ýol köketýä bize. Rahnamaýy etýä. Hezreti Magtymguly işandan aňyrda rahnama ýok bize. Ahyret işiň gör diýýä. Ýagny ahyratyňy gazan diýýä. Dünýäň hakykaty şeýle bolýan bolsa, ahyratyňy gazan, mundan el göter, dünýäden el çek diýýär. Dünýäden el çek diýýäni hemme zadyňy aýryp, bir ýaňady guşada otur diýip düşündigi däl. Dünýä-de gerek, maşyn-da gerek, öý-de gerek, ogluňy şoň harjyny bermek-de gerek. Gawy düşünmeli şu zatlara. Muň aýdany, musulman doganlar, dünýä mähebbet baglamak dogry. Hupbut dünýä seni helak edip barýar. Dünýäni söýmek, hemme zatdan, hemme zadyň söýgüsinden dünýä malynyň söýgüsi ileri düşse, şo hatarnak, ahyret işiň gör. Sebäbi şo jüre dünýäň söýgi bir adamyň ýüregine girse, indi ol ahyreti gazanmaýar hiç haçan. Gazansa-da heý-güre ýordan, yhlas ýok. Mundan el göter. Dünýäden el çek. Dünýäni kim tutdy, öter güm bolup diýýär. Her kim şu dünýäni tutan bolsa-da, ýok bolup şu dünýäden gider diýýär.